Garabasanak basýar diýipdir dädemi. Garabasanak basýan bolsa, siz dört kuly okyda çüble, iki kul. Asyl şol sünnet Falak bilen Nas okyp çüflenýär bu zatlaryň hakynda. Ondan soňra başdaky öýüň bir gözde, öýüňde alaja barmy? Öýüňde gözbaş dadyran, bilmeýän ol muhäkile bar ýa, ol gözbaşçylar bar, olakan ýaşlylar. Şola barmy? Şolar çykar. Şola öýde bolsa şol jylda zatlar şoňa gelýärler. Şo olaňa köre jaduň zadyň bara hem şol bara hem şol faramasorlaryň zaky etýän zatlary bular. Şo zatlary öýden çykaryň. Öýünde albom bolsa, albomly äkil bolsa, şo zatlar haram musulman dogan. Öýüňizden çykaryň. Öýde kakaň, dädeň, neneň, ýene bir zadyň äkli bolsa, ýa mujesseme gytyrylan bolsa, ýa gysa awdoltan üçin goýlan bolsa, o zatlary öýden çykaryň, keşde zatlar öýe jyn getirýär. Ýaňky oglanjyk oýnaýan bolsa mujesseme zatlar mujesseme diýýär. Gurjak zatlar oň aýby ýok. Şoňa meňzeş öýde music bar bolsa, aýdym saz bolsa, telewizonyň öýe şu wagt gynansak-da ol okama bela. Şu zatlary öýden çykaryň inşallah taala. Şoň berekedine öýüňize rahmat perişde girer, jylla çykar we bu zatlar bar sawlar gider inşallah. Onsoň gara basanak basýan bolsa, ýaňky aýtýan zadymy edersiň. Meň öz ýanymda bäş däne eşitmeli zat bar, Bir däne okymaly doga bar. Şo-da beter kän kömek bolar inşallah. Elbetde ony aljak bolsaň bar telegramdan gelme bolýar musulman dogan. Telegramdan gelseň inşallah men size ibereýin şony inşallah. Şo şoň bereketine sawlarsyň. Sawup gider inşallah başyň.